Doly çözülüşek bolup ine şu çykyşyny size ýa-ni görkezýär. Biz düýünden bäri Azat Türkmen bilen telefon arkaly, WhatsApp arkaly habarlaşyp bolduk. Ýöne gynansaňam pardon. Ýöne gynansaňam biz şonu ýa-ni habarlaşyp bilmedik. Bir näçe kere jaň etdik, ine men arkamda SMS'ler we SMS ugrutdyk, şu günem, düýnem hiç jogap ýok. Men şu ýerde biljek bolýandadym, ine Azat Türkmen'e sorag berýän. Siz egerde bize sorag berjek bolsaňyz, ol gowy inisiatiwa boldy. Ýani her liderlere sorag berjek bolsaňyz has gowy. Ine maňa sorag berjek bolsaňyz, men bir bilmek şertlerim bar. Ýani siz kimiň adynyň sorag berýäňiz? Öz liçna adyňyzdanmy ýa-da bir topar bar, ýani halk onun içinde bir toparlar, onun adları kim olur? Men kime jogap berýän bilesim gelip, ine şunun için size jaň edip bir anyklajak bolup, ine şu zatları size son Zoom açyklygyma çağırmak için, ine şu zatlar kegitlemek için size jaň edildi. Indi şu ýerde bir belli geçişek zadym, mümkin siz işte bolansaňyz mümkin al bilen näçe telefon periodisatsa goýulgy ýöne WhatsApp jogap berenok, ýani bizim hem ýadan mesajlarymyza jogap bolmady gynansaňam. Men günne çykyş edip jogap berýän. Bizim halkymyzdan sorag gelýän bolsa, şoň soraglary ýani kritik bolsun ýa beýleki bolsun tapawy ýok, tanqid soraglar, men şoňa jogap berýän. Egerde ýöne bir üstünden biljek bolup bir aýdylan sorag bolsa, men onuň söylemok ýöne hakykatdan bir tanqid düýpli bolýan bolsa ýa-da onuň düýbüne many bolsa, men hökman jogap berýän çykyşlarynda günne. Inni siziň bilen kontakt et bilmän soň, men size bir teklip berýän. Ine men her wideomyň aşagynda serseňiz plus tip ýazgylydyr, ýani edil wideoň aşagy. Şoňa bassaňyz, ýani razwёrnuty, ýani görkezlen ýagdaýda hemme men koordinatlarym bardyr. Men telefonum, WhatsApp'ym, ýani e-mail adreslerim. Siz şo ýerde maňa jaň edip gönden göni ýa-da e-mailden urup bilersiňiz soragaňyzy. Men hökman suratda ony halkyň önüne jogap beren. Egerde oňa da wagtyňyz bolmasa, men şu gün ine 3 efir geçirýän. Ýa şu birinji efirim, ýene de 2 san efirim bar. Şo ýerde siz gönden göni maňa sorag berip bilen, menim size jogap beren. Ýok, egerde Zoom çağrıklygy geljek bolsaňyz, ola mümkinçilik bar. Onda siz maňa maglumatlar bermeli. Toparymyz kim? Adlary näme? Men bir biler ýaly, ýani Zoom organizowat edýän adamlar şo adlary ýani unutman gowja ýazyp, ýani temaň adyny Zoom ýazyp bilmeli. Ine şonuň üçin şonu anyklamak üçin biz siziň bilen kontaktda geldik. Indi başga diýjek bolýan zadym, şu ýaly soraglar gatow zat, biz olara jogap bereriz, jogap berebildigimizden elbetde o soraglar diňe azatdan näme her adamdan bolup biler. Oňa hiç bir problem bolmaz. Sebäbi biz halk üçin işleýär. Biziň edýän işlerimiz diňe halkyň bäxtigi üçin. Şu ýerlerde de egerde biziň ýanlışýan ýerimiz bolsa ýa-da bir zada biz düşünmän bolsak, onu siz ýa-da kommentariýaňyzda ýa-da açyk efir bolanda şo ýerde soragyňyzy berip bilersiňiz. Biz mümkinçiligimize görä, ýani düşünjesimize görä hökman suratda jogap bereriz. Ine şunuň bilen men gysgaçyk öz efirimi utarýan. Şu efir diňe şu Azat Türkmen'e bagyşlanan, men şunuň bilen kontaktda giyip bilmän soň, ine şunu size beýan etmäni zerur gördüm. Ine şonuň üçin size aýdýan. Häzir men bir näçe minutdan ýene bir efirim bolar. O ýerde temam adam başga zatlar men beýan ederim. Şunuň bilen siziň hemmäňize orada aýyna bar edýän dowalaryňyz, bar tutýan oradaňyz, tutýan berýän sadakalaryňyz kabul bolmagyny isleýän we Allah Taala'dan şolary kabul etmegi soraýan. Sag bolun.